Ýerilen Sewda Senat idarasynda goşgyny aýdym sagaza çykyşlar ýaýlananly. Bu ýere Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, Ministrler Komitetining başlygynyň orunmasarlary, ýurdumynyň ministrliklarynyň we puwdoklaryň dolanýan idaralarynyň ýol başlary, daşary ýurtlaryň we halkara goramalarynyň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň ýol başlary, jemgyýetçilik goramalarynyň hemde köpçülikleriň habar berişdirýärläriniň wekilleri ýygynlanýar. Soňra bir ýerde döwlet başçylygyndan halkara sewda we hyzmatlar atly sergi ýarmarkatyna hemde Türkmenistana halkara ölüňlerine laýyk gelýän hil üçünçiligi atly halkara maslahatyna atnaşylary iýeren gutlugy ulunsylan diňlendi. Hormat prezidentimiz bu giň we şol çärelerin halkara sewdany ösdürmekde, hyzmatlar ulgamany kämilleşdirmekde, alymy we tehnologiýanyň gadananlaryny önemsiz ornaşdyrmak esasynda ýokary hilli ekologiýa taýdan arasda halkara ülgülerine laýyk gelýän harytlary dünýä bazarlaryna ilerletmekde uly ähmiýete eýe boljak ony anammelerdi. Soňra çäreler atnaşýan köp sanly mihmanlar sergi meýdançasynda ýaýwananylan diýwarlyklaryny tanışdylar. Olarda görkezilýän dörli görnüşli baý harytlar ýurdumyzda ykdysady özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdym beýany bolup, bu ýere gelýänlerde uly gyryklanma döredýär. Sergi meýdança we halkara maslahata ýurdumynyň döwlet hemde hususy düzümlerle bir hatarda daşary döwletleriň 30-dan gowragyndan wekiller gatnaşýarlar. Olaryň köpüsi şu gezekki sergide öz iş ugurlary bilen ýakynan tanışdyrýan sergi diýwarlyklaryna ýaýwanandylar. Maliýe düzümleri hemde durly ugurlara degişli harytlaryny türkmen bazaryna hödürleýän, şol sany Türkmenistany uzarlan işläp gelýän kompaniýalar şolaryň hataryndadyr. Sergide ýurdumynyň we daşary döwletleriň 140-dan gowra kompaniýalary hemde halkara düzümleri, öz işleri we hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri bilen bu ýere gelýänleri tanışdyrýarlar. Köp ugurly serge Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň başlangyçlary esaslandyrylan hemde Sewitde akıllı şehir konsepsiýasyna eýe bolan arkadaş şeherine üstünlükli geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň durnukly ösüş boýunça ministrler derejesindäki birinji forum atnaşan daşary ýurtly mihmanlaryň barp gördüler. Tergide yerleşdirilen durly önümler mihmanlarda uly gydaklanma döretdi. Daşary ýurtly mihmanlar şular ýaly giň şorly serge atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň ýurdumyzda bar bolan egert uly mümkinçilikleriň netijeli peýdalanmagynyň hasabyna milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, täze önümçilik toplumlaryny döretmek, eşerki bazary ýerli önümler bilen bolýan üpjün etmek boýunça öňden görjülikli başlangyçlarynyň häzirki döwürde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde milli ykdysadyýetimiz okuny ösüşe eýe bolýar. Ýeňgelimli özgertmeler maksatnamalarynyň çäklerini daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan harytlaryň önümçiligi barha artyp, ýurdumynyň eksport gowatlyklary ýygy-ýyly ýokarlanýar. Şunda öňdirilen önümleriň ýokary halkara ölçeglere laýyk gelmegi möhüm talaplaryň biri bolup durýar. Ýokary tehnologiýalary esaslanýan senat düzümleriniň, kärhanalaryň ýygy-ýyly gurulmagy, ýokary hili önümleriň öňdirilmegini, iş şertleriniň gowlandyrylmagyny we ekologiýa awadançylygyny üpjün edýär. Türkmenistana bütün dünýä sewda guramasyna işçiň synçy derejesiniň berilmegi, dünýäniň häzirki zaman ykdysady ulgamynyň ýörelgelerini ornaşdyrmak, ýurdumyzda öňdirilýän önümleriň halkara bazarlarda bäsleşige ukyp bolmagyny ýokarlandyrmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümleri öňlermek, oba gojalygyny gaýtadan işleýän önümçiligi ösdürmek we türkmen ykdysadyýety üçin täze senat ugurlaryny döretmek boýunça ýaýwananylan giň açýarly işler netijesinde ýurdumyzda çykarylýan uly üstegiden peýdalanýan bäsleşige ukyply önümleriň sanygy barha giňelýär. Gözden geçirilişde hödürlenýän ýurdumynyň adyk senatynyň täze önümleri munyň aýdyň sultamatydyr. Soňky bir näçe ýylyň dowamyna Türkmenistana ýeri sewda we sewda dinjaş merkezleriniň ençemesi açyldy. Sewdany goramakda da öňüňdüşlikler gazanyldy. Döwrewap sewda merkezlerini bezemek, olarda hyzmatlary hödürlemek ýa-da zaman Ýewropa derejesine laýyk gelýär. Paýtagtymyzda ýeri halkara sewda şeriketler gelýär. Dünýä ykdysadyýetinde bolup geçen esasy özgörüşlikleri nazara almak bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösdürmek degişli maksatnamasy işlenip taýýarlandy.
Bu maksatnama milli iqtisadiýetimiň bäsleşe okuyup bolýany pogtalandyrmaga, ýylatymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirlendir. Şunda eksport uğurlu hemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan ýokary netijeli hemde ekologiýa taýdan arasda önemçilikleri döretmäge, ähli produktlara, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmaga, olary çeýnik taýdan täzeden enjamlaşdyrmaga aýratyn ünsürler. Bazar gatnaşyklaryny telekeçilik ösdürmek bu maksatnamanyň möhüm uğur bolup durýar. Onda iqtisadiýetin hususy ulgamyna keçi orta we iri senaat kärhanalarynyň ýüzlerçesini hemde daşary ýurt we bilelikdäki kärhanalary paýdalar jemgyýetlerini döretmek gözden tutulýar. Häzir işleýän döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak gözden tutulýar. Bularyň ählisi ýurdumyň maýy goýmagatda özüne çekijiligini ýokarlandyrmaga, ýylatymyň hal ýagdaýyny hasa gowlandyrmaga ýardam eder. Raýatlarymyň awadançylygy satyn alyş işçiligini şertlendirýär. Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň meçhurynyň epesli azalmagy bilen birlikde işerke sowdanyň meçhur artýar. Böyle harit dolanýyşy durnukly ýokarlanýar. Halkyň sarp edýän haritlarynyň çykarylýan meçhurlarynyň ýeňil we azyk senatynyň önümçilik gowwatlyklarynyň artdyrylmagy bilen birlikde hyzmatlar ulgamyny we sowdany ösdürmäge iri maýy goýumlary gönükdirilýär. Täze sowda merkezleri döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylýar. Olar ýylatymyda hemde ýurdumyza gelýän daşary ýurtlara edilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrýarlar. Diýarymyza gelýän mihmanlaryň sany bolsa ýyl saýyn artýar. Hormatly prezidentimiň amala asarýan durmuş ykdysady özgertmeleri halk hojalyk toplamynyň işine, bazar guralarynyň hemde ýöregeleriniň ornaşdyrylmagy ýurdumyň ykdysady taýdan okuny ösmegine ýardam etdi. Munyň özi içerke sowdanyň hem okuny ösmegine öz beýany tapdy. Sowda ulgamyna bäsleşe okuyuply ýagdaý emeli geldi. Telekeçilik işçiligi aýdyň ýüze çykdy. İşeguli guramaň hemde hyzmatlary ködürlemäň döwrewap usullary peýda boldy. Gahryman arkadamyň binýadyny berkden tutan özgertmeleri netijesinde ýurdumyň içerki we daşarky sowdasynyň gowwatlyklarynyň netijeli peýdalanylmagy degişli döwrüň ösmegine hemde ýurdumyň diýip bolan haritlarynyň bäsleşige okuyup bolanyň ýokarlandyrylmagyny we ilmiň gazananlaryny ulanmagy arkaly öňdürleýän önümleriň görnüşläriniň giňeldirilmegi şertlendirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň beleşi ýaly ähli uğurlar boýunça sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ýurdumyz ägert uly mümkinçiliklere eýdir. Şunun bilen barlykda döwlet başdanmaz ykdysadyň esasy pudoklaryny hemde onuň okun üsýan ulgamlaryny özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini gözlemeň wajypdygyny taýýar hemde pudoň öňünde ýurdumyzda öňdürleýän haritlaryň daşary ýurtlara iýerleýän meşhurlaryny artdyrmak, daşary ýurtlar hyzmatdaşlary bilen asançykly daşary ykdysady gatnaşyklary ýola goýmak, sowda ulgamyny daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini özleşdirmek babatda daşary bazarlaryň isleglerini hemde mümkinçiliklerini öwrenmek boýunça wedipeler goýýar. Haritlaryň köp görnüşli hemde ýokary hilli we ekologiýa taýdan asy bolmagy, hormatly prezidentimiň halkymyň ýaşaýyş durmuşy üçin has oňoýly şertleri döretmäge gönükdirilen durmuş ugurly siýasatynyň aýdyň netijelerini berdi. Hususy puda goýsarmak, milli iqtisadiýetde onuň elýän ornuny ýokarlandyrmak, telekeçilik başlangyçlaryny gollamak amala asyrylýan durmuş ugurly siýasatyň iler tutulýan ugurlaryny berdi. Bu babatda anyk bolýan giň gäremli işler türkmen işeýwerlerine daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan ödünleri öňdürmäge, şeýle-de ýurdumyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak uğrundaky tagallalara münasip goşuntlary goşmagy höwüslendirýär. Bir tarap ýurdumyň arap barýan açyk kapylar siýasatynyň çäklerini, diýarymyň telekeçilerine daşary ýurtlaryň işeýwerleri bilen özara berkbetli hyzmatdaşlygy hasa ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Muňa Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň şany 30 ýyllyk bayramyna wetlenýän halkara parahaçylyk we anaşmak ýyluna geçirilýän halkara şäherleriň sanyna da aýdyň göz ýetirmek bolýar. Şu gedeki sergi we halkara maslahaty milli iqtisadiýetimize hususy podon paýynyň barha artýan häzirki şertlerini döwleti daxily düzümler bilen birlikde hususy kärhanalara öňürýän önümlerini we ködürleýän hyzmatlaryny dünýä bazarlaryna çykarmak, daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek önümçiligi halkara hil standartlarynyň ornaşdyrylmagyny halkara hyzmatdaşlarynyň ösdürmek üçin amatly şertler döredýär.
Owa hojalyk önümlerini öňürji telekeçiler we daýhan hojalyklary döwletimiz tarapyndan döredilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanmak bilen bakça, gök we mewe önümleriň önümçiligini ýygy artdyrýarlar. Sergide ýurdumyň we daşary döwletleriň elektron sewda platformalarynyň aýratynlyklary ködürleýän hyzmatlarlaryny taşdyrlýar. Sergide daşary ýurt kompaniýalary we ilçihanalary işçen gatnaşyp, türkmen bazaryna ködürleýän harytlary we hyzmatlaryny taşdyrýarlar. Şu gezekde sergi Türkiýanyň we Malaziýanyň öňünde barjy ýokary oky mekdeplerine bilim almak isleýän ýaşlara giňişleýän maglumat almak üçin amatly şertler döredýär. Bu ýerde ýeýwanlanan sergi ýywalyklaryna bilim ulgamyň naky hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri giňişleýän taşdyrlýar. Umuman sergi ýarmarka dörli ugurlarda özara behwetli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ýurdumyň şol sany daşary döwletleriň kompaniýalaryna amatly şertleri döredýär. Halkara forum özüniň dörli çäglerine baý maksatnamasy bilen aýrytyn tapawlanýar.